bilen Kuvuşlu bilinç Kuvuşlu bilinç Taymon eytler. Yani görün kamera kapalanıp duruydu ya süpürünce. Ene bollu gülüyor arasalan ne? Salam aleyküm mehriban tomaşaçılar. Bugün Kuvuşlu bilinç toparımız bilen täze ýyl münasibetli kiçiräjik şow konsertini taýinladyk. Elbetde näme? Bu gepleşik alyp barýan Begenç Kovanç satlyk kylysızlar. Menem şu gowy pursatdan peýdalanyp biz ýaş aýdymçylara, biz ýaş aýdymçy sadanlara öz okyplamyzy, öz başarnyklarymyzy iýleşsemiz bilen paýlaşmaga uly mümkinçilikler döretip berýän milli liderimiz, kahraman arkadagy kahraman Serdarymyza öz adymdan, owa ýigitleň adamdan köp sag bolsun aýdasym gelýär. Goý kahraman arkadagy kahraman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutjan tutumly işleri rowaj alsyn. Begam, näme birinji gepleşimizem şowly bolsun, ýygy gurup bolsun, hemişe täzirkler gelip dursun, halkymyz begendirip duraly. Adamlaram hemişe biz bilen galsyn onu. Orna bolsun. Ýörenme. Biz bilen Kuvuşlu bilinç Kuvuşlu bilinç Men doğruyum aytdym, azık tolun yani. Yani sena tuğulana, ona mesna gepleş alıp barypsın, ýetmeden habarymyz ýokdy. Ya ben sana onun mestan gepleşik alıp baram da. Bu ikimizin birinci gepleşiğimiz. Yani yine biz sunma da adam sevmemizim. Onun bir sunma sözden bir katı ulu söz var bu sunma söz. Men şeyle fikir edeyim, sunma katı ulu söz. Onun sunma da adam olsan artistam olmalı, dörüdücem olmalı. Bir gerek bolsa alıp barjam olmalı, öz käriňem gowy başarmaly. Ine şol hakyky sunma da adam symka diýen sunma söz münasip boljak bolsaň. Katı doğru aýtdyň. Bugün mehmanlarymyz da maňa gelýär. Nesip bolsa. Tanıştyran mehmanlar bilen. Mehmanlar bilen tanıştırmaly. Goý sürpriz bolsun, ýöne addyşy gowy mehmanlar gelýär, gowy aýdymçylar gelýär. Nesip bolsa goý adamlar sürpriz bolsun, özleri görürler. Onda begen şana gepleşige başladyk. Bir özüň ilki gepleşiň başyny aýdym sadyny ilki bir özüň aýdyp bir joşgunly, täzeýli bir wagt edip bir aýdym aýdalymy? Aýdalam. Başsyny. Kuvuşlu bilinç Gelli täze ýyl Täze ýyl Onda näme? Öýlenmetikleňem öýlenýän ýyl bolsunma? Hemmemizde bolup dursun şowluluk Täze bagyt hemde uly täzelik Dilegim jan taglyk, agdy birlik
Begam hali ayda otirdin ha. Tomaşaçylara aýdalym mihmanlar dip. Indi şu wagt ýerşoň. Aýdalym. Aýdaly. Elbetde bugun sahnamyzda Boka Media Show DZ Arslan Gulmamedow Arsi. Bravo, bravo. Geldiňiz aýagam ha. Men mara dogry maýdan gaty degendim ha. İkinize de minnettar, köp sağ olun, minnettar. Täzeliňiz de inşallah düşümli bolsun. Indiki geljek ýyllarym hit aýdynlar köp bolsun inşallah. Nesip bolsun. Ondan özüm bir gelmäkäne bir pikirlenip bir sorak beresim gelýär. Arsy bilen dezet bolanyny gowy duet boldy da. Bilýän gowy hit aýdymdan çykan duetler ol. Onu kiňde sorak beresim gelýär. Agam. Dezetde halayan häsiýetleň, dezetem seni halamayan häsiýetleri. Dezetde halamayan häsiýetleri. Yok, sonra düşünmedim. Menne halayan häsiýetiň aýtdy diýe. Maňa Halayan häsiýet. maňa sende halamayan häsiýetiň aýtdy diýe. Yok bolmaly uzak pikirlenýär. Yo, halayan häsiýetim. Her halayan halama diýerler. Oğlan ha. Oğlan ha? Oğlan. Sağ ol. Krasavçik. Amin ne numurdat belli. Ne? Arsi bilen tanışlygymyz gaty köne wagtdan gelýär. İkimiz Mir raýonyň oglany, Mirde. Ondan bu Sungotdan hem hasyň bir salam filminde gatnaşýar. Onuň garap köne tanış ýene eziz bolýar. Köne sormadyň, täze sormady ýa-da. Onu kämahal bir degişmäk ikimiz degişen bolýar, jedel eden bolýar. Ýöne aslında bir olar ýaly däl. Arsyny sila hormadym, gaty uly öldüm, gowurşýar. Indi sen maňa sorak berýän, arsyda halamayan häsiýetiň diýer. Arsyda men ýekece halamayan häsiýetim bar. Gawanjam. O da diýäňmi her adamda bolýan bar. Ýöne adam kimi gawanýar? Adam öz hakykatdan hem söýýän adamyny gawanýar. Hakykatdan hem özüne gadyr gymmaty bolan adamy gawanýar. Birini gowurmasaň, söýmeseň adam gawanmýar. Hakykat. Şoň üçin garap o da halamayan häsiýetim de ýöne kemçilik diýip aýdamak. O da gowy käşke herkim arsyal gawan bilse de adamlar. Amandan sen özüňe ýene bir soragym bar. Hemişe aýdymlaňda da bellek geçýän, bir aýdymda da bellek geçdiň. Pelwanyň köýfülene öňe bir gepleşik boldy. Şonu da bellek geçdiň bir sözi. Hiç kimden duýgudaşlyga garaşma. Hiç kimi gyzykly dälsen giýjän günlüğüň diýen. Ine adamda bolýan da gowy günem bolýar, erwet günem bolýar. Most sende bir erwet günüňde duýgudaşlyga garaşan adam bir sen elinden çekjek adam bir odala Allah ýöne bir benne de benne käwat mätäç bolýar. Most kömek garaşan bir adamlaň duýgudaşlyga garaşan adamlaň bir ynamy ödemedimi? Ya başga biriň durmuşyndan mysal getirdimmi? Yok, aslında sen o sözde biraz yanlışrak düşünüpsin bolsa. Hiç kimden duýgudaşlyk garaşma diýen sözüň asl manysy alyp barýan ýoluňda edýän işiňde mysal üçin maňa ýüregi awasynlar, maňa gynansyňlar diýip pikir eden günüň şu adamyň ejizligi bolýar. Hiç kimden duýgudaşlyk garaşmazlygy ilki öwrenmeli, ilki bilmeli, adam şonda güýçli bolýar. O taýdaky manysym şol. Hiç kimden duýgudaşlyk garaşma, sen işiň et, sana gynanmana mätäç bolma. Adamdan gynanjyna mätäç bolma diýmem. Ana şonu adam kämil adam bolýar. Düşündim ha. Gaty dogry. Aslında sede baýa bolar. Gaty baýta Bazı da. Yok. Böyle bakın duyular. Men Arsy bilen özüm mara toýda bile işleýän. Men Arsyň sadanasy. Şu 30 gün ba bolsa biz 35 gün toýa gidýän sadanyny Hudaýa şükür hawa. Arsym halkyň hyzmatyna hiç wagt ýogam ýok töweleme. Garyp bolsun, baý bolsun hemme kim toýuna hagam aýdýar. Ondan men hemişe toýda. Ýöne hemişe bir howluk ýaşaýar. Şu howluk ýan ýeriň nire howluk ýan sen. Hemişe bir howluk gelýän saat çap durkan gün gelin ter. Lä, gün aýdym aýtyp başlaýar. Bilmem. Turmuşum şeyde de öwrejek badım da. Kulluk. Çalt diýerim ben. Çalt işte ben. Narsa şoğulun gowy. Adam hemişe bir ýere howluk ýaşasa gowy. Hemişe bir güýmenjesi bolsa, bir zady barasy gelse gowy. Ene bara durmuşmy adam hiç ýere howlukman ýaşaýar. Hakykat. Hästemmi? Hem howluk ýa, hem hemişe bähtes. Şoda. Bähtes. Mesele ýok. Ähte sormady. İş bolmaýar. Hakykat. Ene bir zady ýatlap geçen ustadyny başda ne biz Aydym Fa bilen Boka Media Show öňe meşgul bolupdyrlar. Ýöne sen
özüň aýtmaly, sen toýa çykmaly diýip elimden tutup çykaran oglan arsy. Hakykatdan ıran meni da. Aýdar Ola Allah onu yönüne sebep edýär-de şu. Ine özüm kendim bir sahna geliştirip bile wagtynda düşünýär. Bir adamlar kompleks bar da atbagydan seni bir hukma dilinden tutmaly, ırmaly. Yani o da şeýle bir adam bolmaly. Sen sözüni dinläsin gelýän adam bolmaly. Şu diýende sana söz täsir edýän adam bolmaly. Yani bu öňden tanysyn. Dost. Başta Şuloğlan- aydım ayttırdım. Aydan oktu. Ýa-da. Kliba da şu düşürdü ya her şey Bana oradan kliba düşürttüm. Oğlum Bismillahirrahmanirrahim bilece toya çıkıp başladım. Onun dizeçen hem mi var? Şurada sonra aydım özün ay klip çıkaralı kamera omam gowy. Senin tek toya da bir güdük gör. Bir git son galmayan ýüzümden diýip. Birincine sizin toparyňyz bilen toya başladım. Eli men howluga diýen şu ta baglajak bolýan meseleni. Biz Avaza kan konserde gittiler diye. Şonu biz bilerek göremenler. Bu katıyor ya. Benim hayal ya. Sonra da diýär Duran. Howluk ýaşaýan bana diýip. Hova. Şonu zeyrenip ben ahir zeyrenden hiç şeyle bahfidinin yoktuğunu bildim. Gen göremeni öğrendim şunu. Şu enlik şu adam mı? Toya baryaga kat göremen şundan öğrendim. Qarab howluk ýaşaýan peýdasy şol. Ağam onu näme? Gelecek ýyllaryň düşündi ýyllar bolsun hemme üçin irtikarly köp toýly ýyl bolsun, hit aýdymly ýyl bolsun. Onda bir dinleýijilemede de bir gowy aýdymlanyňdan ýerine ýetirip berseňiz. Şu kiminin bir gowuryan aydım var. Sonra ýa-da aýdyp bilerim. Baştyna. Onda menden diňe dizetden halkyň goýdam gowuryan. Nigde haçan aýtsaňyz onu bile gaýtarap aýdyp durlar da. Sen ýöne bir zat aýdyp geçtäsdi. Aha, ýa-da. Öwrüm aýdymy, birinji sapar dinledimde halym şolaydy. Yalan bolsa yalan dinle. Sen öýe ýetip barýarkaň maňa jaň etdiň. Atdaş diýdiň, "Ey şu wagt gowur keňele, göräýda" diýdiň. Bolýa gelýär. Endi gols goýdy. Aslında başgaça gols bolmaly da. Ýöne случайно şu mahal birinji setip toýa gyrkan bolýar. şolam aýdyp geçseň nädirli? Случайно bolýar. Bir setir dowy bas diýdi boly. Bir setir ýöne şeýle aýtmanyň gyrk düşdi. Bolly şonu hit bol. Aslında o bolmaly. Aslında bollar ya bolmaly. Abilýän случайно bol. Jüp düşdi da. Indi gaýrat galyn ýene şu ses aýtman bolumdan. Kyýna gyrbaýdy. Şutaýda ine Doýçana köp salam aýdýan. Dowy, krasavчик. Ona ýerine ýetirip beräriň. Давай. Önam kımmat onu düşünmeye arzanlar. Bu dünya yalan olary tanamagan satdel. Düzelmezek ökünce koyup gidýän arkamda. O gowdu diýip ağla her adymy agzanda. Bugün ağlap istemen geçen zatdan. Men bizar bar zatdan. Oglaşmak wagtalar olum çekerken wagta. Bagışlap bilsem bagışlardım seni. İçime soğuk bu gedek yılanıp bilmez. Fin aşmadı ödüp bilmez. İlkince yalanın son akli hakikatlar şüpheli. Anlanıp bilmez. Olacını tatmadık bilmez. Öz içimde yaşadıp bilmem. Hiç ciddiydin dur dimen. Sana kalıydım ömrüm yanar. Sana gittiysem yüreğim yanar. Sana gittiysem sana kalıydım ömrüm yanar. Sana gittiysem yüreğim yanar. Sana gittiysem Elbet, bir gün ökünörmüş her giden. Geçip bolýan bolsa oňa ady söýgü del. Ýalňyşyp durmuşdan öýkelen. Şol öňkü salgy ýöne adam indi öňkü del. Wagta öýkünemek ýöne geçýär adamlarym. Geçmäne hakly bolmak ýeňletmez arjylary. Allamak kynal biz ýaly sadalary. Ilki tanan günüňdäki ýaly del adamlarym.
Meni iyip bar ya içimden bolup geçenler kime gurrun versem özümü kiselderin. Çoğun yaralarım biterden saklasın beterden deyip göğünlük verenler yaşap gördümü kabeyle beterleri. Nem üçün yaman neldine kovu kösönmeli bolya köşeşmeli. Yürekte bu daşları götürmegi rova göryanım bize yürek berip söyönlemiz. Sana galidim ömrüm yanar sana gittiysem. Yüreğim yanar sana gittiysem. Sana galidim ömrüm yanar sana gittiysem. Yüreğim yanar sana gittiysem. Ağalar sağ olun, minnettar aydımız şeyine koy adamlarım degenenler addışı. Yeni bir gov sürpriz var. Ondan ağam bilen bir gov duydum gele inşallah. Yani ilkinci olup yine şu gepleşikte Aydılya nesip bolsa şu gepleşikten hem inşallah adamlarım dinler. Nesip bolsa. Bizine Oğuzhan'dan öňden bäri bir aýdym üstünde işläp gördük. 3 ay, 3 ay öňgürrüňde. Şonu biz taýarlap goýupdyk, ýöne nesibeti görýäňem sen. Oğuz degen gepleşigine keldi. Sağ olun. Edip boluşda ýerine ýetirip bereli, aýdym sarmış doktorum elbetde halartyp umyd edýän. Tamam. Sen Pikiriňizi ýazam. aydymyň ady Çarkypelek, Ýören maestro. Ýören. Kellemin içine söwüş özüm bilen özüm görüşde. Köp wada koydum şo gecede öňkümen çykmady fähere. Kellede pikirler zäher o tarapym dünýäden öýkelen. Bu şäher duýmady sähel her kimin özüne göre. Üýtgödüm benim ýalňyş aýlady çarkyny pelek. Çägen köpü yanmagy gerek aýna bolmak üçin men ýaly. Mehre nasip mehredar nirde adalatyň dünýä zalym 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 zalym. Bana bermedi täsdadymy maňa ker bolma arzum var. Nirde adalatyň dünýä zalym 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 zalym. Dünýä kördü görmedi halymy. Ananmagy menem küýsedim, satyn alynýan zat tolgunlaryny okenýdim. Dünýäň özü kisede, kim näme diýse-de bu ýalançyda hakykyny gözledim. Sen öňkü meni görsedin, haýpyň gelerde özümi aýaman ýörenime. Ýagşylyk her görenine soň meni itdiler. Öň maňa söýenibem, üýtgödüm benim ýalňyş aýlady çarkyny pelek. Çägen köpü yanmagy gerek aýna bolmak üçin men ýaly. Mehre nasip mehredar nirde adalatyň dünýä zalym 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 zalym. Maňa bermedi täsdadymy maňa ker bolma arzum var. Nirde adalatyň dünýä zalym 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 zalym. Dünýä kördü görmedi halymy.
Sağ olun, minnettar köp silah gelen için. Men doğru emaysam entegmen ama ýöne nesip bolsa inşallah gowy gepleşik bolsun. Dinleýijilerim gowy kabul etsin. Minnettar köp täzeliňem gutly bolsun ama. Sağ olun. Sağ olun. Doğru, çok bolsun. Ýigitler ilk bilen bizi şular ýaly gepleşige çağırýanyz üçin minnetdarlygymy bildirýän öz adymdan, Bakymyza şol toparlyň adymdan. Galyberse-de ähli aýdym salmış toplaryny, dostlygymyzy ýetip gelýän täzil bayramçylygy bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Täzillerde ähliňiziň maşgalasyna berjan sağlyk, rowaşlyk we şu dünýädäki ähli gowruklar arzu edýän. Sağ olun. Begam yaman gowurly. Atı gowurly. DJ Archie. Bakymyza şow dese. Görýän İşiniň ussatlary. işiniň ussatlary, köp aýdymlaryň awtorlary, gepleşigimizde bir gowy görk berdiler, bezegi berdiler. Sağ bolsunlar. Ağam köp dönmer bir aýdym owartman. Aha. Ol aýdym Halipamyz Beýeş Nuriýewiň aýdymy. Köp dönmer dinläp hakykatdan bir aýdym gowarýan. Son ýaly bolupdy. Köp dönmer mümkin bolsa şol aýdy berme ýetirip bilen ýylesemde. Man yetireli, 10 ýyl gowaran aýdym bolsa, seni gowarsaň hemme tomaşaçylara gowarar. Başdyna. Açtım ara, kolum divana. Açtım ara, kolum divana. Gel qaşı qara, koyma adara. Yüreğim para, ah, yüreğim para. Lelem, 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 lelem. Seni kovad elimde, gitme dur hani tutar elimde. Şonna da gülüm dinle tadım, yürek aydımım dinle ovadım. Açtım ara, kolum divana. Açtım ara, kolum divana. Gel qaşı qara, koyma adara. Yüreğim para, ah, yüreğim para. Lelem, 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 lelem. Şirinin, şirin, şirin dillerim. Arzuum meni ulu dillerim. Şonna da gülüm dinle darım, yürek aydımım dinle ovadım. Açtım ara, kolum divana. Açtım ara, kolum divana. Gel qaşı qara, koyma adara. Yüreğim para, ah, yüreğim para. Lelem, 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 lelem. Yanıma lelem. Ene hakykatdanam yürek berip dinläniň bildir ya, gowaryp dinläniň. Gowaryp aýdan aýdym has başga bolýar da. Köpräk dinläp aýdanyň başga bolýar. Begam, biziň ýene bir mehmanymyz bar. Garşalyapmyňmy? Elbetde ağam. Firyoza Raziwa. Bugünkü gepleşigimiziň ýene bir owadan denan mehmany, hemişe kel owadan Firyoza. Hoş gördük Firyoza sizi. Köp sağ olun Gurgam, sağ olun silap çağıranıda.
Beğendim diýsen. Size sağ olun, minnettar edip geleniňize bize wagt aýyryp bir illeşlemeden täze ýyl bilen gutlaپ berseň. Elbette yetip gelen täze bayramlaryňyz bilen gutlaýan, düşümli ýylan bir bolsun, rızkally, döwletli, bereketli, saglykly ýylan bir bolsun Allahyjan. Hemmemde de gowardylar. Ine bir soru var, Firuzam sizden. Hemişe toyda, Ha. ondan toyda bir adamçylyk bolýar. Halamayan pursatlanmam toyda. Halamayan pursatlam ken. Meselem, ine bir aydymçy hökmüne gelýän, iň bärsi sahnada durýan, giden adam öňüne çykşy diýär. Iň soňy adam nähilek bolanda da ýyl tejriben geçdi. Alcıranlı ýagdaý bolup bilýär. Onuň gapdalan biri gelýär, ýüzi agyrrak biri gelýär. Onuň sen most gow diýjek bolýandyr, bilen okda, aňyrda näme, aňyrsynda ýatyr bilen ok bolyn. Näme de bolsa da halk gürleşen toy eýese bir. Ýöne käwat gelip başga ýerlerden gelýärler, dänim başga aýdym goý diýe, onu et, bunu et diýe. Onuň sen hem sahnada nastroy bermeli bilen, onuň adamlara energiýa paýlamaly. Şol aralykda da sen energiýaňy bölýär, nastroýňam, onuň täze nastroy destek, onuň alada edip başar. Şunu soň näme aýdym bersem kan? Bu aýdym halamadylar. Bunu soň näme aýdym bersem kan? Nädip men häzir şu wagt yaransam kam dip aljaranly ýagdaýda şu momentler halamok. Hakyky bolýanda, şol hemme toyda da bolýar. Mysal üçin toyda başga, ýöne toy süreýänem başga biri. Soň ene bir zat halamok. Käbir muzikantlar aýsam bolam. Aýdy berer kan. Käbir muzikantlar toya gelýän, 2-3 saat özüne seredip gelýän bolyn. Ýekece söz semirediňmi? Bolu şot aýdy, sen hem bir adyň ölýär. Bize diými, aýal başgalar diýmeli däl. Şu näme geçen toyda yamalawadan bolunlay diýse, uşa şu toyda gow däl diýdi da. Ya semirediň diýse hem şu toy öňküden sen has nemerek görnýäň diýdi da. Şu problema biz üçin şu. Ben Firuzam hemişe de owadan, hemişe de 90-60-90 sen. Spasiba. Onuň ýene bir sorawma. Şu ýaşan ömrüňde iň gow güllüňden 3 tanysyny täzen ýaşamaly Men diýse. haýsy bir naýdyn. Men günne gowgun ýaşaýan. Tuwalamana, maşallah. Men döredýän gowgun. Maşallah. Sebebi o bolmasa bolanok. Awa, Bize ömür bir sapar berilýär durmuş. Şoň üçin hem diňe alyp bilsek lezzet almaly. Esasy ruhyny ynjytma. Galan dat bolýar. Hakyky, dogry aýdýan. Men emede şu pursatdan peýdalanyp ýurt baş tutanymyzy, arkadagymyzy, arkadagly serdarymyzy tüýsürekden gutlaýan, ýetip gelen täze bayram bilen janar sag bolsun, başlar dik bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Tawa, Firuzam, minnettar. Firuza, eger kyn görmeden şu taýda illeşlemede seni görseler palibom olan aýdym gödegine gelýär. Ondan gow aýdymlaryň birini ýerine etip, sen hem aýdymlaryň gowy. Aýdymlaryň birini. Elbette, şu soňky wagtlarda bir aýdym has ýüregime ornaşdy. Özüm haladym. Aslında bu aýdym zakal aýdym. Bir ýaşlara bagşlanan aýdym. Çykmalam däl bu aýdym. Ýöne çykaryp goýberdim. Bu aýdymam bilemok. Menem haladym, köp adam halady. Bolu ýerine ýetirip bereýin. İki yürek, iki gövün bağda bağlayan, durmuş biri uzak yola yollayan. Bağdıma düştüm bugün, inni durmuş başlayan. Canıma can, bol bir ömür sen yanımda elmadan. Sen bilen alada del alada, seninle bana hemmeden yakinadım. Sen men hemmeladım. Gel, öz dünýäňe alıp git beni. Gel, hemmelerden bagly et beni. Neçe kyn bolsa da bile bagda yetmeli. Berili, sen ellerime berili. Gideli, soňuna çenni bile. Gel yüzeli, süýgün ummadyna bir bile. Gideli, soňuna çenni bile. Hemmelerim göze gitsen ikimede. Canıma can, bol bir ömür sen yanımda elmadan. Sen bilen
Firuzan aydımlaram özü ýaly owdan. Hawa aydımlaram özü ýaly owdan manily hem aydımlarına täzýek berkam. Spasiba owdan aydymyň üçin. Nesip bolsa näme? 2026-njy ýylda da kän hit aydymdan bolsun inşallah. Hawa. Nesip bolsa. Sana köp üstünlükler esen ak yürekli. Şoň üçin men sana hemme gowluklar ardy edýän. Köp sağ ol, Gowan. Firuza sana sorap. Sınwatdan bir salym ýitdiň. Hawa. Diňe maňa däl, muştoklara da gyzykly. Ne ýeke başyma, ýeke aýal başyma elbetde birazajyk öz güýjüme laýyk däl iş boýnuma aldym. O da jaý, remont, ulu jaý, plan jaý. Kyn eken, ýykdam, döwjegem boldy meni. Ona da näme de bolsa da men nähili kynçylyk bolsa da ýeňip geçmäni başaryan adam diýip özüm hasap edýän. Hawa näýlek bolanda da men diňe ýykylym, turup üstüm kakyp ýöremäni. Hawa, gowaryan. Şo zatlary Inne remont gutardy, täzen işler gidip durany. Emise sanýalar. Remont döwür men işläp bilmedim. Känem diýädim, toýada gitmedik ýerim kän boldy. Gatoranlarım kän boldy. Sebäbi hiç elek ne koýnum tapýan, ne wapşe ýekejödüm. Üstüne durdum. Hemme zat alyp bermeli zatdan alyp berdim. 70'liklerim kän boldy. Kömek edenlerim kän boldy. Şolary alak janar sağ bolsun. Şo sebäpli men gitdim. Köp adam da bola ol näme diýe köp adam ýalňyş düşünýär. Ay inne bul ýatdy, ay inne oňorano. Ýok. Adam pauza alýar. Inne has süýjülük bilen başlaýar. Inne has başga da. Toýst energiýa bilen başlaýar. Ýaxşy agam diýär, ýaxşy goşunyp. Bir düşmanyňa diýär, bir erbe söwjek bolsaň diýär. Remont et diýäýmeli. Firuzam owadan aydymlaň üçin, owadan gurrunlaň üçin gowy haçan näme görsem doktorym kakras görüşdigim. Köp minnetdar silap gelen üçinem. Size de köp sağ olsun aýdýan silap çağıraňyz üçin. İşiňiz uğruna bolsun Allahan. Bundan beýlekde gowy ýazgylar geçirmegi arzu edýän. Sağ ol. Ağam, bugün kutladyň, gepleşik alyp bardym. Özüňe bir sowgat getirensiň ha, täze. Wow, sowgatsız bolmada. Men ýöne, men gutlajak. Ýöne men düýbünden başga obrazda gutlajak. Adamlary men bir gaty üýtgeşik obrazda gutlajak. Tomaşa dälim onda. Yaran. Добрый день, дорогие друзья! Я очень рад вас видеть. Вы только не огорчайтесь. Куванч ушел ненадолго. Используя момент, хочу поздравить вас с Новым годом. Пусть Новый год будет полон добра и тепла. Желаю, чтобы все близкие были рядом, а сердце спокойство и любовь. Знаете что? Я вам один умный вещь скажу. Мне приятно вас видеть. Ребята, мне приятно вас видеть. А когда мне приятно, я так сыграю музыку, и вам тоже будет приятно. Я так думаю. Наслаждайтесь.
gepleşigine mehmançylara geldim. Olanlar täbiýliňizi ustatdan saparyň adından mähirli gutlaýan, işiňizi üstünlük arzu edýän, Allah'dan innikilerem täzelikleri garaşýar. Jana sag bolsun, gowy işler edýäňiz. Bizem nesip bolsa öz tanşlarymyz bilen gepleşiňizi bedap durar. İşiňiz ileri. Onda näme? Indiki mehman bilen tanış etýäsmi? Tanış edeli. Elbette bugünkü yine bir owadan zenan mehmanymyz öza mähirlice. Aydymlarym gulaga ýakymlyca kimdir edýän? Elbette Gülälek Gulmuradowa. Her aydymçy diýän ha, wahyly öz atmosferasy bilen gelýär bilýärmi? Her aydymçy öz atmosferasy. Ýoksa bu makysyn munda ha. Kysyn mun soğuk bolyn. Geldin ha, yılcak uzak olalı derler, otu bolu derleme olalı derleme. Arkancak köşeşýär. Aslasny görçük bolup gelipdim elin. Ha. Gülälem öde nezinja. Şoňçynam Gülälem aýdýan aýdymlarym bir nezni, esas suýg aýdymlar gowaýdýar Gülälem. Sağ olun. Hem aýdymam gowaýdan, ýani ha suýg aýdymlary ýere we ýakyn aýdýan. Ondan men kirýän Gülälekden aýdýan aýdymlaryny öz durmuşy bilen baglanşyk edip aýdýan. Ili şon gowuryp, medilne öýrün gowuryp aýdýan. Gowsara ýok. Men ödürmüşümdenim aýdýan isem bolýar. Ýöne esasan köp aýdymlarym ýaşlarymda diýen. Görýänsiniz toýda da köplen garşy almak ýa-da vals, şolar ýaly momentyne bolýar. Şolar ýaly pursatda köpräk men gawat gelýändirin. Bilemok ýaşlarymyň şu söýgü tanslaryna şayak bolýanyma diýsem degenýän. Ýaşlaryň ilkinji söýgü tansyna şaýat etmän gowar ýa. Ha, şolong gödünäki doýguda görmek men hasam degendir ýa bir kele. Köplenjem bukça aýdymlar şolar ýaly. Ýöne sen duýetden gaty gowy, aýdymlaryň has gowy. Halipalar bilen gowy duýet etdiň, Anuş Muratdyr diýen Rarejew, Kerim Aýdaýaryň. Onuň men şunu ýa sorag beresim gelýär. Haýsy bilen işleşmek has neme ýeňil, gowy. Aslında gowy soru. Ýöne jogabam gatansat olar eýäm halifa adyny alan, halifa bagşylarymyz. Islendik neme aýdymda hiç näde umuman kynçylyk çekmedik. Hemmesi ýeňil bolşýalym, halkymyzam şon ýaly gowy kabul etdi. Hemmesi ýerlikli, şolar bilen aýtma şansym bolanda da diýsem degenýän. Hersine de aýry-aýry sag bolsun maýdan şu ýerde. Danlar sag bolsun. Birinji tapar çykýarym gepleşip. Birinji bolwan bizim mehman alanyňa da degenýän. Mena udaýçy haýyrly bolsun inşallah. Şowluk getirsin hemmede ene oglanlar söyleme. Ene biz Gülälek bilen şu yang Arşy bilen dezedem agda keş Dovik. Ondan Dovik spasiba diýip. Ondan Dovik ýana bardyk goýduk. Bulaýdyma 3-4 aý boldy. Yan kyýalla. Ene şuň nesibe ilkinji tapar aýtmak kawer aýdymy. Ödem grek aýdym. Saklap gelip dursaýam benim şuguna gawatlar. Nesibe kenna bolýar. İnşallah şowul aýdym bolsun, adamlaryň ýüregini ýyzyp gowaýdym bolsun. Sağ ol inşallah. Oglaplan fasyna saly aýdym näle. Ondan Gülälek aýdyma gowy edip Tomas Asulama gurruna berdik. Inni aýdym meräýeli. Başytyny. Ýaram.
con amores Pos magapas Serán na minhosis Na mi mescotosis Pes pos denteliosa nos avisan yamas Gülalek, sağ ol. Owadan aydymlaň üçin minnetdar. Biz silap gelen üçinem köp sağ ol. Sağ olun. Hawa, bir ýyllaşmydan bir täzeler bilen gutlap berseň. Fırsatdan peýdalanyp elbetde mehriban gahrman arkadagymydy. Arkadagy gahrman serdarmydy. Ähli türkmen halkymydy. Mehriban türkmen halkymydy. Tüýsüregimden mehirli gutlaýan täze ýyl bayramyňyz Allahan üstünlük getirýän ýyllaryň biri bolsun. Size de üstünlük arzu edýän. Sağ ol Gülalek. Şowlu bolsun inşallah. Sağ ol. Netijesini hem alarsyňyz diýip umyd edýän. Nesip oldu. Sağ ol. Ağam tuğulemesen öz kârimde alacak. O gipleşimin ustaydınla bir da haşt edecek senden. O ene ustayda sağdan olalamadı var, iyileşlemedi var. İdil gipleşimin şu yerine o bir de aydım aytıp berdim. Ayyo begam aydym diýme. Ha, Yok. Barlak gördüm ha. Tonu giýdim ha. aynen. Hawa ton başga ýerde, men başga ýerde, aydym başga ýerde. Aynen. Rev aydanım bilýän. Rev aydanım bilýän. Reyem aýtdym, aydym aýtdym, bolmady. Aa, hemen näme? Ödüň aýdy o tiň, senden soň aydym aýdar ýaram däl. Oňçinem işleň ugurna bolsun, nesip bolsa, şu sesiň bilen halkymyza sesiň bilen söýdir. Aa, hiç tadyň bilen näldinge sesiň dinlerlerine bir ýerde begen jaý diýar diýsin nesip bolsa, kana halip bolamaz. Gow halip bolamaz, dinländen ha plan halip aýdýar diýär. Ine şu aýda şey diýende de damag neme diýär da bilýärmi? Ana şu aýdym ýokdugy menne. Onuň sadym bilen. Onuň nesip bolsa, seň mawadyň belentden bolsun. Sağ olam, taňra. Hawa. Ine şuma tomaşaçylaram görýär. Şuma senem görüp otýarlar. Hemmemizem görýärler. Ýöne indi seni görseler, tomaşaçylar beýik tonun agyr türkmen halk aýdymlaryna hükman garaşy oturanlar. Dogrydan? Ana hemmet garaşy otýar, ýam garaşy otýar. Ana ýigitler adam garaşy otýar. Gow halk aýdym, türkmen halk aýdymaz bolar ha begam. Hawa, men elime soňra soty. Bollanma Aýdaýly. diyor başçysyny. Hey ya, yer perim gideyli yar, Gülçen Feyler'nin yar, bağı barbar ey. Ay, gönlümü sen hedir ve caniline, Muğam dağlarını barbar gare. Ahay, ağa menin kızıl gülüm soludur. Her bir günüm, her bir yılı dönüptür. Ah yarey. Ahay, garı gözüm beni göğünü galıptır dost. Galıptır vakay, galıptır. Ay, meğer menden başka yari bar yale. Ya karlar erimiş
Paryali Ha! Ha! Oh, hey! Oh, oh! Ahay, zayıfını gülüşmeyin bağlarda vak, bağlarda doz, bağlarda. Ay, meğer onun başka yari, Paryali. Ağam gepleşik ama cemledik, iyileşen hem göğünden turanır dip umid etken o vaqtıma bir çene baranır. Ha. Hey, yiğitler, tehir ediyorlar. Tehir